Näme o? Bana kinostadan göte gitdiňmi? Näme diýip Etçi saňa diýýän. Özüň oňarman hemişe bar şular ýaly hakynda gepleşip bar. Papak. Häzir saçyň syryp kelläňi baýram kremçadan gitdiňmi? Öý, düşsene, gelsene bäri aşak gelsene aşak aşak. gel. Ne etdik bu? Ne? Ey, öýüňde çişmeden düşsene aşağı. Ne? E, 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 e. Ýüzüň poz täzeden çyzmaly edeýin, gelsene. E ya derin zıpırıp Atajana ýuwa dip ýasap beren düşdüňmi? Ey, düşdüýän aşak men sana. Ikiňem bot oldy, bot. Ketegiňde çişmesene maňa. Ikinji dagy erkek bolsun gel, lüboýuň. Da, ýa üstüň ya. Garaş, garaş, garaş bar ya. Ay bolle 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 gitdi o indi gaçdy o. Wah, düşsün aşak. Haýsynda da Bolle bolle gelme, indi gelme. Alo. E, barýan günüň çykan düşdüňmi? Jaň edip dur, e, gelsene wah, bu etiňi ýeýin, gelsene. Näme telefony el çykýar, ýüzüňi depdim, 150-ň. Arman öz telefonda ýüzüň döwdük da bolmasa. Gelsene, nirden gurýaň, nirden Oý gurýaň? telefony. Özüň gormasaň sen jaň edip sögýärler düşündiňdämi? Özüň gorman geçsin. Man maňa jaň etsin-de, gorkýa menden, senden gorkanok, aýak. Jaň gelýär, hany, gör hany. Alla. Nätsen şuna mı alam ýokmy? Erkek bolsaň eliň Allaýa. Nirden gurýar? Wah. Hmm, gok gok ikiň.